Salam hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar. Şular ýaly geçiş effektini kän sorapdylar. Şuňky videomda şunu görkezmekçi bolýan. Ilki bilen kadrymyzy alýas. Şu yerden başlaýar. Şu yerde de otur. İlki bilen daroşkamyzyň çep tarabyny açarjak suraty bar. Şu sazlamany açyp goýmaly. Şu yerden show fx badges diýen ýazgasy bar. Şunda galçka durmaly. Şu galçkany goýanmazdan soň ilki galçka ýok wagty. Olayla korkudaýım. Şu yerde fx diýen bir hat çagar bolmaly, şol çykmaýa. Şoň üçin fx badges goýýas we şu ýerden fx badges diýen ýer çykýar. fx-iň üstüne sagyn basýas myşkamyzdan we time remapping diýen ýeri bar. Şo taýda speediň üstüne galçka goýýas. Galçka goýanmazdan soň şu ýerde görýän çyryň üstüne klawiaturamyzdan kontrol knopkany basyp saklap myşkamyň çep knopkasy bilen nerden başlajakdygyny belleýäs. Memsal üçin şu ýerden başlaýar we şu ýerden başlamalyna şu ýere çenli saltlanmagyny isleýär. Ýa-da mysal aýdalyna şu ýere çenli bir saltlansyn. Soň berde az haýallak gitsin. Soň berde ýene çalplan başlasyn. Şuňa çenli gelsin. Berden bir nokot goýýas. Soňra şuňa çenli ýene çalplansyn. Täze şu ýerden çalplan başlaýar, şuňa çenli berden haýallaýar. Şol kara hayal bolýar, berden çaltlan başlaýar. Şuňa çenli gelýär. We şuňa çenli haýalrak gitse, berden ýene çaltlanmaga başlasyn. Nokodumy goýýas. We şuňa çenli gelsin. Berden bir nokot goýýas. Görüşmizde nokotlar goýduk. Inni şu saltlanjak aramyzy sançyna şu nokot bilen şu nokot aralyk bize salt herekeden identifleýäs. Şoň üçin şu çyzyjakdan tutýarsa ýokary galdyrýas myşkamyzy. Görüşmizde galdyrdyk. Sançyn. Ýene araçyk şey diýäs. Valya şunu berrak düşüreli. Berden ýene çaltlan başlasynmy? Şu nokotda şu nokada çenli çaltlansın. Indi şu nokot bilen misal üçin şu kara haýallada şu taýdan ýene çaltlan başlasyn diýsem, şu nokot bilen bu nokot aralygyny ýokary galdyrýas. Myşkamyň çep knopkasyny basyp saklap ýokary galdyrýas. Görel näil boldy? Ýönden bärik düşürýäs.
şu yerden inni anarki nukoduna çendi bariyan çaltıdan dinleyez. Yine şeyle kaldırıyaz. Hoşuma geldi. Şu yerden başladı. Çaltılandı, durdu, yine çaltılandı. Yine çaltılandı. Inni şu yere adacık gödöwrak diye. Şoň üçin has yumşak bolsun diýsek. Ina şu ýerdäki nokodyň sinowasiýasy şu nokod ikiye bölünýär. Mysal üçin sağ tarabyny bir az sağa çekýäs, çep tarabyny çepe çekýäs. Görüşüňe diýilse gapdalagy işarendir. Ne? Üstüne bir gedek şu ýerde aralyk ýene bir nokotçuk peýda bolýar. Bu muny araç gapdala ýykýas. Ne? Ýüdi görüşüňe diýildi. Ne? Ýankyal kert bolup durmanda odan aýlananlar. Böyle. Na yumuşadı. Şimdi beğendim şu an ya kutoryan yerine. Koda basacağız. İyi birazcık şey diyeceğiz. Beğendim. Ve yine ýygyna gaýtarjak bolsam, misal üçin kadrmy kopýalaýas. Kopýalanşy nemede klawiaturamyzdan alt knopkany kadrymyzda tutup sağa çeksem ýene kopýalanýar. Misal üçin ene. Muny tersine urýas. Kontrol R harpy bassak, şular ýa pençere çykarymyz. Şu yerden reverse speed ýene ýa şu ýere galçyk goýýas. Beğendim. Optical flow'a geçirelim. Optical flow näme diye ýankyýalyna şunu birinji kadrymyzda öňe ýörenler birazjyk bökmeler, azjyk digir zatlar bolýanda şonu azjyk ýumşatýar. Berden birinji ýerden optical flow'a geçirýär. Şu ýerden time interpolation diýen ýer bar. Mişka nemede kadrymyň üstüne sağa bassak, time interpolation diýen ýer bar. Şu ýerden optical flow'a geçirýär. Ne görüşüňiz ýaly taýin boldy. Düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Ýene näme soraglaryňyz bolsa arkaň kommentariýada belläp berýärsiňiz.